Menden iň köp soralan reseptlaryň biri ýaýla çorba. Sahra M77 akkauntdanam şular ýaljak taýyn, frikadelkalar alýan tagam has gaty gowalýa hem ansat bolýar. Şuňňalak ine suwuň içine bir käse tuýuny gaýnatýas, gowy edip gaty süýçi çorbalaryň biri bolýar. Ajelini bir gaba bir loşka un. Aslında süzmeden edilýär ýöne şu wagt süzme ýokdy. Men smetana etdim, buram ýumurtga çakýan içine. Gowy edibim, ýankyny bulaýaňyz. Aslında süzmeden has gowalýar. Bulaýaňyzdan soň çorba guýaňyzda kesilmez ýaly gaýnap duran suwuňyza ilki bilen 1 stakan ýa-da 2 stakan soğuk suw guýaňyz. Ýanky suwuňyzy süzmäňiziň içine atyp gowy edip bulaýaňyz. Şu kesilmez ýaly kokman şoňa üns bermeli. Bulaýan, gowy edip şuňňalak suw konsistensiýa ýetirmeli ýankyny. Soň